Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlary gündeligi. 20 martda syýahatçylyk habarlaryny çap edýän Rata News Rus neşri Türkmenistanyň 60 ýaşa ýetmedik turistlere syýahat wizasyny bermegi dilden gadagan edenligini habar berdi. Neşir maglumatyna Türkmen wizasyny almak boýunça mundan ozal bar bolan kynçylyklaryň hasda yaramazlaşýanlygyny aýdýar. Habarda Jarkov Tur Rus syýahatçylyk kampaniýasynyň baş müdiri Andrey Jarkowyň sözleri getirilýär. Ol Türkmen wizasyny almagyň kynçylyklaryny gurrun berýär. Jarkowyň sözlerine görä kampaniýa eýýän bir näçe ýyl bäri öz saýtlaryna müşterileri Türkmenistana syýahat saparlaryny hödürleýär. Ýöne olar degişli wizalary alyp bilmäni gelýär. Inni viza almagy da finanşamdok diýip Jarkov aýdýar. Onuň sözlerine görä Türkmenistan 60 ýaşyny doldurmadyk adamlara syýahat wizasyny dilden gadagan edipdir. Eger siz ýaş bolsaňyz özüm aýal gyzy bolsaňyz, onda siziň Türkmenistanyň gözelligini görmek ähtimallygyňyz tas nolu deň bolýar diýip Jarkowyň sözleri neşiriň maglumatyna sitirlenýär. 20 martda Azatlyk Radiosu Jarkov Tur Rus syýahatçylyk kampaniýasy bilen viza meseleleri babatdaky soraglar boýunça kommentariýa sorap telefon arkaly habarlaşdy. Kampaniýanyň jogapkar işgäriniň sözlerine görä Türkmenistana syýahat wizasyny almak diňe bir 60 ýaşyny doldurmadyklary däl eýsem soňky bir näçe ýyl bäri hiç kime de mümkin näl. Eýsem Türkmenistanyň syýahatçylyk kampaniýalary bu ugurda daşary ýurtly turistlere nähili viza mümkinçiliklerini hödürleýär. Rus raýatlarynyň Türkmenistana syýahat wizasyny almak mümkinçilikleri barada 22 martda Türkmenistanyň Ahal Syýahat döwlet syýahatçylyk kampaniýasy bilen habarlaşan Azatlyk Radiosynyň çeşmesiniň sözlerine görä, Türkmen syýahatçylyk karhanasy diňe 60 ýaşdan aganlara däl, hemmelere de Türkmen syýahatçylyk wizasyny almagyň mümkinligini aýtdy. Ol agdalýan çäklendirmeleri inkar etdi. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjaklygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Aşgabatyň häkimetleri awtolog eýeler üçin täze gadagynçylyk girdiler. Mundan beýlek sürüjilere öz awtologlaryna dürli reňktäki diskleri oturtmaga ruhsat berilmedi. Bu barada Kronika Türkmenistan neşiri öz ýurt içinden habarçylaryna salgylanyp habar berýär. Neşiriň 21 martda beren maglumatyna görä indi Aşgabatly awtolog eýeleri diňe kümüşdöw reňkli diskleri ulanyp bilerler. Hatda ak ýa-da garamtyl çal diskler hem ulanyp bilinmedi. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri başga reňkde diskleri bolan awtologlary saklap, sürüjilerden ulogyň gurotly katyny alýarlar we olary tehnik gödäwçilikden geçmäge iýerýärler. Sürüji ulogyň disklerini reňkletýänçä ýa-da başga diskleri oturtýança onuň dokumentleri ýzyna berilmeýär diýilip neşiriň habarynda aýdylýar. Şeýle-de habarda bu gadagynçylyk sebäpli awtologlar üçin tehnik hyzmatlary hödürleýän nokatlarda eýýäm uzyn nowatlaryň dörendigi hem bellenilýär. Aýdylmagyna görä Toyota, Lexus, Mercedes markalarynyň soňky ýyllarda, ýagny 2017-2019 ýyllarda öndürilen awtologlarynyň köpüsi zawoddan çykarylanda eýýäm gara reňkli diskler bilen müştere hödürlenýär. Bu awtosalonlardan satyn alynan täze uloglaryň hem täze talaba gabat gelmeýändigini aňladýar. Häzir iň gowsy hususy awtologyň düýpden bolmazlygy diýip neşir paýtagtyň ýaşaýjylarynyň biriniň sözlerini çytyrlaýar. Aşgabatly awtolog eýelerinden edilýän bu täze talaby Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçysy hem tasdiklaýar. Ýöne Azatlyk Radiosyna bu barada jikmejik maglumat almak häzirlikçe başartmady. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Biz habarlar gündüligi gepleşigine dowam edýäris. Mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň Russiýa eksport eden pomidorlarynyň ziyanly mörmöjek tapyldy. Bu barada Russiýanyň Rossellhoznadzor edarasynyň resmi saýty 20 martda ma'lum etdi. Rossellhoznadzor owa huzulgy degişli önümleriň hiline gödäwçilik edýär. Maglumata görä Rossellhoznadzoryň Orenburg oblastyna şahamçysy Türkmenistanyň getirilen 18.000 tonnalyk pomidory hil barlygyndan geçirýär. Barlygyň netijesinde Türkmenistanda öndürilen pomidorlardan latinçe ady
Bemisia tabaci adlandyrylýan ak kanatly ziyanly mörmöjek tapylýar. Maglumatda önümiň Türkmenistanyň hilbarlygyndan geçenligi bellenilýär. Roselhoznadzoryň Orenburg oblасty boýunça barlyg merkeziniň ekspertleriniň geçiren laboratoriýa barlyklary pomidorlardan ziyanly ak kanatlynyň tapylanyny tasdikleýär. Orfetiň owa huzulugyny değişli önümleriň hiline gödäwçilik edýän Roselhoznadzor ak kanatly barada maglumat berýär. Bu ziyanly mörmöjek ösümlikleriň ýapragyna ziyan ýetirýär. Maglumaty görä türkmen pomidorlarynyň tapylan ak kanatly Russiýanyň howa şertlerine ýyladyşhanalary da ýaýrap 600 goly ösümlige ziyan ýetirip bilýär. Ak kanatly ýaýran halatyny alynan hasylyň tas ählisi diýen ýaly zaýalanyp bilýär. Türkmenistan importyň ornuny tutýan harytlary öndürmek boýunça ýurtda alınıp barlayan programmanyň çägini ýurdun dürli künjeklerine ýyladyşhana gurýar. Olarda öndürilen önümleri içerki we daşarky bazarlara ýerlemek gödeňinde tutulýar. Türkmen media we metbugy serişdeleri ýurtda öndürilen gök bakça önümleri barada habarlary ýygyderli halk köpçüligine ýetirip durýar. Ýurdun resmi habar serişdeleri Orsiýete eksport edilen türkmen pomidorlaryna tapylan ziyanly mörmöjek barada habar bermeýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.